Magtymyly Pragynyň mirasy parahatçylygyň, dostlugyň, hoşnetli hyzmatdaşlygyň binýady atly maslahat atnaşylar ilki bilen bir ýerde ýaýwananylan sergi bilen taşdylar. Sergide hormat prezidentimiň hemde gahrman arkadamynyň kitaplary görnükli orna ýerleşdirilen. Kitaplaryň arasynda alim Luqman Gahrman arkadamynyň Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri atly Nowatdaky 16-njy neşri serge gelenleriň ünsmerkenine boldy. Şeýlede sergide milli amaly haşam sunugatynyň eserleri giňden görkezildi. Munyň özi ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşynda taryhy ähmeti bolan şanly wakalaryň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpjün edilýänini, olaryň köpürlik häsiýeti eýe bolýanyny görkezdi. Halkymyzyň asarlara aşyp gelen baý medeni mirasyny, gadymy gymmatlyklaryny, milli sunugatyny dünýäde giňden wagt etmekde, dünýä halklarynyň medeniýetine we sunugatyna gazanylan üstünlikler bilen tanışdyrmakda şeýle çäglaryň ähmeti uludur. Soňra maslahat öz işine başlady. Ondan çykyş edenler, gödel paýtagtymyz Aşgabatda geçirilen döwürleriň we sivilizasiýalaryň özleri ara baglanşygy, parahatçylygyň we ösüşiň binýady atly halkara forumyň, Pekin paýhas ummany Magtymyly Pragynyň iň esasy şany wakalaryň biri bolanyny, şeýle-de beýik şahyrymyz Magtymyly Pragynyň 300 ýyllygyna başlanan bu foruma onlarça ýurdun döwlet başlanlarynyň, hökümet agdalarynyň, halkara guramalarynyň ýoly başlarynyň köp sany alimlaryň, medeniýet işgärläriniň, diplomatlaryň gatnaşanlyklaryny belediler. Bu aradaky çykyşlarda arkadaly gahrman serdarymyzyň sözleri mysal getirilip, şol sözleriň şuňur many mazmunyna üns şekilli. Şunun bilen baglykda bellenşi ýaly. Türkmen halkynyň akyllar şahyry Magtymyly Pragynyň toýy bugün dünýäniň toýuna urly. Dana Pragynyň parasatly pikirleri asarlar boýy halkymyz üçin şeýle-de beýleki halklaryň wekilleri üçin hem durmuş ýörelgesine urly. Hormat prezidentimiň şeýle sözleri maslahat atnaşylar tarapyndan il çapyşmaly bilen kabul edildi. Arkadaly gahrman serdarymyz Magtymyly Pragynyň 300 ýyllygyna başlanan forumda beýik akyllaryň baý mazmuny, beýik mirasynyň türkmen döwletiniň daşary syýasatynyň esasyny kesitleýänini aýtdy we Magtymyly Pragynyň parahatçylyk, adalatlylyk, insanperwerlik, dostlugynyň we ähli halkara hormat goýmak baradaky düýpli pikirleriniň beýleki döwletler bilen özara gatnaşyklarda möhüm ähmeti ýedigini aýratyn belläp geçdi. Çykyşlarda geçmişiň beýikligini, şunyň belentliginiň binýadyna urup, gelecegiň nurany ýolları bilen ýurdumyzy öňelip barýan gahrman arkadamyzyň we arkadaly gahrman serdarymyzyň türkmen halkynyň adawryny dünýäde belende galarýan, türkmen jemgyýetiniň şan şöhratyny dawaranýan, her bir tutumly işleriniň badylygy berýän, toy bayramlarynyň diňe bir öz halkymyzyň gowunly galkynylmak bilen çäklenmän, dünýä halklarynyň bagtyýalyga, parahatçylyga bolan umyt arzularyna ganatlanýan noktaly. Bu arada durup geçmek bilen çykyş edenler, forumyň dowamyna daşary döwletleriň bir näçesiniň başlanlarynyň Magtymyly Pragynyň 300 ýyllygynyň şanyna döredilen ýubiley medanyna münasip bolanyna üns çekdiler. Maslahatyň dowamyna ýazlar türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň we hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň berqarar türkmen döwletini dünýäniň öňde barjy ösen döwletleriniň hatyryna çykarmakda, halkymyzyň hal ýagdaýyny ýygy-däli ösdürmekde, ähli ugurlarda halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmekde alyp barýan ösüş syýasatynyň ýokary derejelere ýetmeginiň dünýä açyk aýdyn äşkär edilýänini belediler. Pekin paýhas ummany Magtymyly Pragyny şan şöhraty wesen wakalaryň hatyryna doganlyk ýurt, Gazakystan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokaýewiň ýurdumyza resmi saparyň aýratyn ähmetli bolan onutaldy. Saparyň dowamyna Türkmenistanyň Gazakystanyň arasynda köp taraply strategik hyzmatdaşlygy we dostluk gatnaşyklary şuňlaşdyrmagy we pogtalandyrmagy gönükdirilen resmi namalaryň 20-sine gol çekilmegi we bu urda iki döwletiň arasyndaky jarnamanyň kabul edilmegi, halklarymyzyň ösüşli geljegini ýene-de öwredek kepillendirmekde möhüm ädim bolanyny bellendi. Gödel paýtagtymyň ajaýyp könjegine bina edilen Gazak halkynyň meşhur şahyry we akyllary Abay Kunanbaýewiň heykeliniň açylyş dawrasynyň geçirilmegi türkmen Gazak gatnaşyklarynyň gadymdan gelýän dostlukly ýolyny gaýtadan dikelden ýene-de bir nurana bayramçylygy öwürlenýän noktaly. Türkmenistanyň Mongoliýa bilen syýasy, diplomatik, sowda, ykdysady, meden, insanperwer ulanlarda gatnaşyklarynyň ýygy-däli ösdürmegi, ýeri halkara guramalaryň şäherlerine ýakyn özleri hyzmatdaşlygyň ähli durnuklygy, howpsuzlygy öpüş etmek, härki döwrüň hökümlerine garşy durmak meselelerini Mongoliýanyň Türkmenistanyň bitarap daşary syýasat uguruny ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasyna we beýleki halkara düdümlerde öňe süren başlangyçlary köp ýyllaryň dowamyna gollaýan notaly.
Çıkışlaryň dowamyna Türkmenistanyň saglyk goraş we derman senägati işgärleriniň hüner bayramçylygyna, gahrman arkadamyna gatnaşmagyna uly dawara bilen açylan paýtatymyzdaky 400 ornak halkara sagaldyş dikeldiş merkeziniň 250 ornak halkara fiziologiýa ilmi kliniki merkeziniň ähmetine aýry tüýdüş şekilli. Bu merkezlere olaryň döwrawap texnolog üçinçiligine we ýokary derejesine laýyklygy we wagtdaky halkara guwanamalarynyň gowşulmagy saglyk goraş ulgamynyň bu täze desgalarynyň awryny artdyrýar diýip çykyş edenler bu soňçlaryny bellediler. Şeýlede Türkmenistana saglyk goraş ulgamyny döwrawaplaşdyrmagy we ösdürmäge uly goşan meşhur Lukman Hans Mainzlaryň adynyň paýtatymynyň ajaýyp şaýýarlaryny birine daqylanyny, şeýlede paýtatymynyň ajaýyp künjegine gurulan Kalbyň şypasy atly binanyň açylaryny belläp, bu wakalaryň gahrman arkadamynyň hemde hormat prezidentimiň bulgamdaky halkara hyzmatdaşlygyna aýratyn Uluslar Liýanyň nowata kysyp tamasy durýanyny çykyş edenler bu soňçlaryny bellediler. Kamil sözün ustady, dünýäniň dana şahyry, felsefe taýtynyň täji, beýik magtymly Pragynyň dowlanynyň 300 ýyllyk toýuna bagyşlanan bu çäranyň özü taryhy bir waka boldy. Ömrü ýatan çykmajak taryhy wakanyň emele gelmegi, dünýä halklarynyň wekilleriniň, dünýä döwletleriniň baş tutanlarynyň türkmen topragyny jem bolmagy, Magtymul Pragynyň ägirtliginden onuň şol ägirtligini elime äşkar eden hem dünýä ikrar etdiren türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadagymyzyň hemde arkadagly gahrman serdarymyzyň adynyň, awraýynyň dünýädäki belent derece yetenliginden subutnamadyr. Arkadaly gahrman serdarymyz forumda çykyşyny şeýle diýdi. Türkmen halky müňlerçe ýyllyk taryhynyň dowamyna ruhy we medeni gymmatlyklary döreden halkdyr. Dünýä edebiýatynyň ägirdi, görnükli akyllarymyz Magtymul Pragy bütün adamlar üçin gymmatly garaýşlary bilen dünýä medeniýetiniň dürler hazinasyny hemişelik ornalanır. Aýdylan bu ajaýyp sözleriň näme derejede dogrudygy geçirilen forum aýdyň örkezi. Kamil sözüň güýji, kamil sözüň gudraty dünýäni dolandyrýar, adamlarda erkedýär. Magtymul Pragy türkmen halkynyň milli buýsonjy, şahyryň ýaşaýyşyň manysy, insan mertebesi, adamkärçilik, hoşniyetlilik baradaky pikirleri her bir adamy durmuşdaky öz borjy hakyna oýlanmagy mejbur edýär. Şonuň üçin akyllaryň fehim parasatdan ýüki ýetip çoň manyly şygyrlary köňüllerde inçe duýgular oýarýar, müdimi ornalýar. Söz gudraty, güýç insana berilen nygmatdyr. Onun gerek yerine dogry ulanmak köp zady özgördüp bilýär. Magtymul Pragynyň şygyrlaryndaky kamil sözler bolsa, ene hugudetiniň derejesindäki mukaddeslikdir. Arkada şahyry aşa çykardy. Dünýä ýaýyp fehim paýkas serwetin arkadaly gahrman serdarymyz ýol açdy aýryp halklaň serhedin dünýäň dürli künjegini Pragy otuyrunni ýakyn edip ragy. Hormatly adamlar, şu geçirilen forum türkmen halkynyň belentligini, biziň şahyrymyzyň belentligini, şol bir wagtda biziň her birimiziň belentligini görkeden forum boldy, hakykat boldy. Bu hakykata biziň her birimiziň gulluk etmek borjumuzdur. Sebäbi bu wagtda gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň aýdýan her bir sözi bize ak yol görkezýär, bize şamçyragy hiç haçan öçmejek ýyllar bolup hyzmat edýär. Şonuň üçin hem gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlar aman, alyp barýan işlerini mudama rowaşlyklar arzu edýän. Sag bolun.
Paytaxtymyza geçirilen halkara forum dünya edebiýatynyň ägirdi. Görnükli akyldarymyz Magtumly Pragynyň bütün adamzat üçin gymmatly garaýşlary bilen dünya medeniýetiniň dürler hazynatyna hemişelik oran alanlygyny ýeni bir gezek tasdiq etdi. Magtumly insaniýet çahyrydyr. Ol özüniň ajaýyp çygyrlar bilen insan kalbyna ýaşylyk nuruny çaýan beýik akyldardyr. Türkmen nutgawy edebiýatyna, ýazawy edebiýatyň dilini, halkyň gepleşik dili bilen birleşdiren akyldar Magtumulyň dörejeligi öz döwrüniň türkmen durmuşynyň ähli meselelerini gurşap alýar. Magtumuly Pragy halkymyzyň müň ýyllyklaryň dowamyny kemala gelen dünýä garaýşyny ajaýyp şygyrlaryna siňdiren, ata-babalarymyzyň ardyly oý hyýallaryny, ahlak we edep ýörelgelerini jahana ýaýan beýik söz ustadydyr. Köňülleriň we döwürleriň şahyry, adamdaryň iň gözel, iň tämiz duýgularyny wasfy Magtumly Praga dünýä edebiýatynyň taryhyna halkymyzyň watan söýüjülük, paragatçylyk, hoşniýetlilik ýaly insanperwer ýörelgelerini dawralanjyr şahyr akyldar hökmünde garalýar. Onuň şahsiýetine, mirasyna dünýä derejesinde ören uly hormat hem sarpa goýulýar. Magtumly Pragynyň öz boluşly, köpegüşkünli edebi mirasy külli adamlar üçin biýmeswer hazynadyr. Magtumlyň öňe süren ruhy ýörelgesi, adalatlylyk, erkinlik, halallyk bilen bagly durmuşy garaýşlary dünýä halklary üçin hem şun kugünem juda gymmatly ünlü bolmagyny galýar. Paýtagtymyzda geçirilen halkara forumyň dünýäde insanperwer hyzmatdaşlygy hasda östürmekde, dost dogonlary berkitmekde, döwletleriň arasynda gatnaşygy täze, has ýokary derejelere çykarmakda ören uly ähmiýeti bolar. Şonuň ýaly çäreler halklaryň arasyndaky dostluk köprüsini giňeltmäge mümkinçilik bermek bilen ilmiň, medeniýetiň we jemgyýetiň öňünde duran häzirki zamanyň mühim meselelerini çözmäge hem giň ýol açýar. Fursatdan peýdalanyp beýik şahsiýetlerimiziň, nutgawy şahyrlarymyzyň dörejiligini öwrenmäge we dünýäde wagt etmäge döredýän giň mümkinçilikleri üçin gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagylyk gahrman ferdarymyza çäksiz hoşallygymyzy bildirýär. Gahrman arkadagymyzyň we arkadagylyk gahrman ferdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, il ýurt bähwetli işleriniň hemişe arawaçlyklary beslemegini tüýsüregimizden arzu edýär. Köp sag bolun. Maslahatyň dowamyna medeniýet we sungat saatlarynyň aýdym sagaşgyşlaryna giň orun berli. Aýdym sagalaryň owady buňky waka münasibetli guralan dawarlara goşup, oňa bayramçylyk uýuşgyny çaýdy. Soňky ýyllarda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň we hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň tagalasy bilen ýurdumynyň durmuşyna möhüm ähmiýetli wakalaryň aýdym sagaşgyşlary bilen utgaşdyrmagy ajaýyp däwürli. Munyň öz ýurdumyzda giň gelmeli meden çäreleriň ähmiýetini hassa belende götürýäniň nişanydyr. Hoşalyk maslahatynyň ahyryna oňatnyjlar hormatly prezidentimiň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Onda ýurdumynyň içeri we daşary siýasatynyň ul üstünlikleri hemde rowaçlyklary beslenmek uğruna tagalla diýen Arkadaly Gahrman Serdarymyza tüýsürekden hoşalyk sözleri beýan edildi.